Pakistanda yurdun ýörüte güýçleriniň agdalaryny alyp gidip barýan awtobusyň golaýynda bombaly uloň partladylmagy netijesinde azyndan 12 adam öldü. Yurdun gün ortasyndaky Karachi şäherinde amalaşdyrylan bu hüjümüň jogapkärçiligini Taliban topory öz üstüne aldy. Bu bomba partlamasy Pakistan hökümeti bilen Taliban hereketiniň wekilleri ýurtda Taliban godalonlarynyň soňuna ýetmek üçin parahatçylyk gepreşiklerini geçirmäge synanşýar bolup geçdi. Soňky ýyllarda Pakistandaky Taliban hereketiniň godalonlary müňlerçe adamyň helak bolmagyna sebäp boldy. Owasanda aýallar denanlara garşy edilen ýowuzluklara protest bildirip we maşgaladaky zorluklara garşy denanlaryň adalata ýetmek hukugyny çäklendirip bilen kanuny ýazyryp, ýurdun paýtagty Kabulda ýürüýüş geçirdiler. Gurun edilen dawaly kanun parlament tarapyndan kabul edildi. Ýöne ýurdun prezidenti Hamid Karzai entek gol goýmady. Azerbaýjanda polisiýa Bakuň merkezinde bolan partlamanyň sebäplerini derňeýär. Bu partlama ençime bina, dukany we awtobusa çynlyky deper ýetirdi. Başdaky berilen maglumatlara görä partlama böleklerin gurulan jaýda gazyň sızmagy netijesinde ýüze çykan bolmak ahmal. Qadağıstanda aktivistler Almatynyň häkimligine tarap ýürüýüş geçirdiler. Olar ýurtdaky milli pul birligi teňgäniň hümmetsizlenmeginiň täsirinden mal-mülk eýelerini goramak üçin çäre görülmegini talap edýärler. Ýurdun Merkezi Banky 11 fevralda teňgäni 19 göterim hümmetsizlendirildi bäri halkyň iň köp sarp edýän haritlarynyň bahasy ýokary galdy. Aktivistleriň sözlerine görä ýurtda teňgäniň hümmetsizlendirilmeginden iň köp adat raýatlar ejir çekýärler. Siz Azatlyk Radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş boldunuz.